بسم الله الرحمن الرحيم. Şularda berekella berýän we Allah kuwat berýän Türkmen sahrada we beýleki ýurtlarda hawzaha-y ilmiýeler bar. Mektepler gurugly, Darul Qur'anlar gurugly. Näzire ýaş jawan oglanlar içinde Qur'an öwrenip oturýarlar. Qur'any ýa tutup hifz edip oturýarlar. Qur'anyň manasyny düşünjek bolup klas tefsirlerden galman gelip oturýaňyz dini dünýeleňiz awat bolsun. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh ol alim sahaba bir wagt öz öýündedir, mescidindedir, bir näçe neferlere Qur'an öwredip oturanmış. Oglan bilen olakon üýjüp Qur'an öwrenýänmiş, bir klasy barmış. On bir çarwan biri, obadan gelenin biri mihman bolup gelipdir öýüne. On sorapdyr, ey Abdullah dipdir, bula näme kim bila dipdir, näme ýalla bila dipdir. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud aýdypdyr: "Yaqtasimuna miras Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem." Bulara Hazreti Muhammed'den galan miras pöleşip oturýarlar dipdir. Subhanallah. Ey qari dogan. Ey hicrany ýürütýän, hicrede gezip gören, mekteplere gelýän, hicrelere gelýän, tefsirlere gelýän. Hada entum taqtasimuna miras Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed'den galan mirasy böleşýärler dipdir. Çün peýgamberden galan Qur'an hiç mal mülki peýgamberden galmapdyr, miras etmäne, terek etmäne. Hemme peýgamberlerden galan fakat Qur'an. Her zamanna Qur'an bir adam öwrense peýgamber zanyň mirasyna şamil boldy. Şoň tereketinden bir pahy aldy musulmanlyk. Olu kon pahy. Ýaşlykda Qur'any tekrarlap, temrinlep, huruflaryny ýer-be-ýerinden maharajlaryny çykarjak bolup daýawdyryp, itiqanyny ornatýan adamlar peýgamberimiz aýdýar: "El-mahiru bil-Qur'an ma'as safaratil kiramil barara." Qur'any mahir bolup, daýaw bolup, ükde bolup çykýan elhamdülillah biruz oglanlar, danışamyzlar nagadyrken bulbul kemin Qur'any saýrap oturýarlar. Olara perişteler veren diň dipdir peýgamberimiziň sözü. Olara ma'al kiramil barara, ma'as safaratil kiramil barara fiilagly bolan perişteler bilen diň ojagallara dipdir. Wallazi yaqra'ul Qur'an ve yetata'ta'u fihi ve huwa alayhi shaqqun lahu ajran rawahu Imam Muslim. Ýaşy ulalşandan soňramda onu da bolsa umr waqy wagtym ma dip goltugyna Qur'an alyp hüjrä gelýän, Darul Qur'anlara gelýän, ýaşym ulaşsa da isim kände bolsa men Qur'anyma wagt goýaýyn dip, ohum dili däni agralypdyr, zordan öwrelep, zordan aýdyp däni, zihni çekenak, dili çekenak, agdyna diýişi ýok, kynçylyk bilen derslerini alýa, lahu ajran, ona iki sowaplar bar dipdir. Hem Qur'an okuyup gelip hem kıyınçılığın sınne iki sowap alýar ol adamlar dipdir. Ey nagat olakon teşvik şu musulmanlyk bolla. Ey musulman da bolla, biz awlatlarymyzy netije ýetirjek bolsak, kamyaby o saadet serbolendiye ýetirjek bolsak, eger aýynda neger bolup aýyndasini özleýän bolsak, bu dünýä hoşbaktygyny özleýän bolsak, Qur'an-ı Kerim öwretmede gaýym durýarlar. Qur'an-ı Kerim'e hafiz olmada gaýym durýarlar. Sebebi görüp otyr, ferişteliň içinde iň behterin ferişte Hazreti Cebrail Emin aleyhissalatu vesselam, Cebrail ferişte dämi? Çün munzil Qur'an bolan soň. Qur'any indirip peýgamberlere getiren soň ferişte Cebrail ferişteliň gawsy boldy. Qur'an üstüne indirilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem son üstüne Qur'an indirildi, peygamberlerin behterini boldy. Ramazan ayı son içinde Qur'an-ı Kerim inni aýylyň behterini seyyid şuhur olmadı mı? Kadri gece 360 geceň içinde behterin gece bolup däni giyiciliň behteri bolan
Leyletul Qadr hayrun min 1000 şehr. Min aydan sogawy kärrak bir jigiýän hormaty şeýle bolan şon isinde Qur'an-ı Kerim inen soň. Biz ummat behtirin ummat bolduk. Şon ismimizden Qur'an-ı Kerim inenligi derekli. Ey musulmanlygyň, sen kalbyňa Qur'an inse Qur'an sen näder kam? Ey ağam, sen oğlun gyýdyň ýüreginde, aklynda, zihninde Qur'an jaýlaşsa, sen oğul gyýdyň näme derece tabar kam? İndirilen ferişte behterin ferişte bolly. Üstüne indirilen peygamber behterin peygamber bolly. Üstüne indirilen ummat behterin ummat bolly. Ay giyceti, zamanın mekanın hemme zayi behterin bolly. İndirilen zayi Mekke-i Mukarreme, Medine-i Munawwara, dünyanın yüzünde behterin zayiler bolbaylandy. Sen kalbyňa Qur'an-ı Kerim indirilse näme bolarym? Näme derece wezýän mundan başga musulmanlygyň? Bir dünya dünýäňe aramış o, lizzet berjek bahçı Qur'an-ı Kerim bolmaz mı aya? Biz hada kitabun enzelnahu mubarakun fettabi'uhu Hudaý Taala diýe. Gatym mübarek bereketli Qur'anlar iýdini düşün diýe. Amma ýöne taqsyda goýmak bilen Qur'any getiripdäni mescitlerde waqf edip goýanyň bilen peýdasy bolmaz ha musulmanlyk bolla. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.